Salam, hormatly ildeşler! Bugün beşinji avgust, men Narjan Muzapberowa siziň bilen. Men şu günki gürrüňdeşligimi siziň bilen minnetdarlykdan, sag bolsundan başlajak bolýan. Sebäbi men gaty kän, gaty kän SMS-ler alýan, gaty kän sesler alýan. Bu diňe daşardan däl, imенно içerden. Ýa içerden, ýaňky düýn Moskwadan aldym, ýaňky Peterburgdan aldym. Bu goldawlar gaty meni güýçlendirýär. Ana meniň YouTube kanalymdaky ähli biziň ildeşlerimiz bularyň ýaňky maňa edýän arzuwlary, bularyň ýaňky berýän nemesi pozitiwlary meni güýçlendirýär. Men güýçlenýän. Men size gaty minnetdar meni goldanyňyz üçin. Elbetde elimizden gelenini ederis. Şu nätmeli? Glawny etmeli iş şu watanymyzy ele almaly. So, ýaňky akşam gijara maňa bir ýaşuly maşgaladan ses ses iberipdirler-de. O ýurduň içinden. Eziz gyzym diýýär, biz saňa gaty minnetdar seniň edip barýan işleriň üçin. Geliň şu nätmeli watanymyzy gorap galmaly, ele almaly. Sebäbi ýagdaý ýurduň içinde gaty erbet. Hawa, o bu ýaňky ýaşulular är-heleý bular bir wagty o nemede ulakan şahalarda işläp gelen adamlar, bular watan nähili bolup, nähili gutaryp, gutarjagyny bular bilip otyr-da, hemme zady görüp. Öň nähilidi, indi nähili. Şonuň üçin men elbetde bararys, gürleşeris, myhman alarys diýipdirler, myhman bolaryn, ýöne birinji biz bu bunýaly bir oňat derejede bir onýaly bir Gaty gürlemäne häli wagt kän, men ony ýaly zat diýmäýin, sebäbi ortada duran gaty ulakan dag bar. Oňa diýerler haram dag. Şu haram dagy ýykandan soň biz başga hemme iş ýerine ýetýär diýip men umyt edýän, hemmämizem şuny ýaly umyt edýäs. Ähli halkyma, şu kommentariý ýazýanlara, maňa sms ýazlanlara Hemmäňize men minnetdar. Goldawyňyz üçin sag boluň. Ikinji mesele biziň şu iliň içinde şu e, internetde YouTube kanallarda e, her gün çykyş edip bir halkymyzy aýaga galdyrmana kömek eden Halmyrat agamyz bar. E, Halmyrat aga näçe günden bäri ýaranok. Men düýn däl öňki gün gürleşdim. Çykaryn diýdi 4-5 güne. Ýöne il bolup şu nesip bolsa şu Halmyrat aga biz tizräk aýaga galmany dua edeliň. Nesip bolsa biziň aramyzda hökman o da bolmaly. Onuňam edýän işi ulakan, halky aýaga galdyrýar, gürrüň edýär. Şu ýaňky biziň nemelerimizden как его aktiwistler liderlerden biri biri neme bolsa biri çykmasa biziň üçin как будто bir zadymyz ýetişmeýän ýaly bolýar da şonuň üçin hemmämiz bilelikde göreşip otyrys вот hemmämize de Halmyrat aga bar Sapar aga Muhammet aga ýaňky Çemen bar Bularyň hemmesine hökmany ýagdaýda bular nemede çykyp durmaly, halky birazjyk ruhlandyrmaly hökman. Ana şu düýn bize Muhammed aga neme diýipdir-de şu ýaňky neme hakda, kak его, lider hakda-da. Muhammed aga eger şu işe başlan bolsaňyz biz size ulakan üstünlikler arzuw edýäs. Elbetde biz goldaýas biz halk biziň etjek işimiz hemmämiziň bir hawa tutan işiňizde üstünlik elbetde ynamymyz bar nesip bolsa şu watanymyzy diktatordan gaňryp alarys diýip nesip bolsa. Häzir indi men size awgust aýynda biziň edilen e, planlarymyz, ediljek işlerimiz hakda men birazjyk gürrüň bereýin. E, biz 16 awgustda 16 awgustda Pensilwaniýa ştatynda, Filadelfiýa şäherinde sagat on ikide mitingimiz bar. Pensilwaniýa, Filadelfiýa şäheri, sagat on ikide biziň raýatlary mitinge çagyrýas. Elbetde gatnaşyň. Nähili soraglaryňyz bolsa, siz meniň telefonymy hemmäňiz bilýäňiz, jaň ediň, gürleşýäs. Näme planlar bolsa hemmesini neme orta alyp maslahatlaşýas. Hawa, ondan daşary 30-njy awgustda 30-njy awgustda sagat 12-de Tehasda Biziň şu diktatora garşy ediljek mitingimiz bar. Men bu mitingi agza agza alyp şu reklama edenden soň maňa gaty kän neme gelýär. Kak ýego? Telefonlar gelip otyr-da. Adam köpelip otyr. Adam kän. Ýöne biz häzir neme berdik-da, rugsatnama arza taşladyk. Indi hany Bize näçe adamlyk berip biler sebäbi bizde hemme ýerde karantin. Awa. Şonuň üçin ýöne gaýrat ederis, bir zat ederis, bize ýok diýen adam ýok şu wagta çenli hökmany ýagdaýda biz şony этот разрешение hökman alarys nesip bolsa. Значит, 30-y Tehas Hýuston şäheri sagat on ikide biziň türkmen raýatlarymyzyň mitingi bolar. Gatnaşyň eziz halkym. Täze Türkmenistana ýol açalyň, şu ýaňky Arkadagy ýykalyň, Arkadag däl haram dag. Nesip bolsa. Bu mitinglerde biz sesimizi Znaçit ýaňky koronawirus ýene-de ol häzir bizde birinji koronawirus hakda birazjyk çagalary çagalar hakda sesimizi galdyrjak bolýas. Owa ýene-de bir iki zatlar hökmany ýagdaýda ediler. Häzir planlaşdyryp otyrys. Hem-de osnownoý osnownoý zadymyz şu biziň Türkmenistanymyzy Ýaňky diktaturadan, diktatura režiminden aýyrmak üçin biz miting geçýäs. Mitingler geçýäs. Biz häzir bir 3-4 ştata hat ýazdyk. Bir 3-4 ştata hat ýazdyk. Bu hatda biz senatorlary senatorlary biri bolmasa biri biziň bilen çykyp ýaňky bir bizem kiçiräk miting edip kiçiräk bolar ulurak bolar haýsy ştat jogap berse biz şo ştata baryp miting edip şo ýaňky senatorlaryň kongresmenleriň birini hökmany ýagdaýda ýaňky mitingde bize sorag jogaplara neme eder ýaly ýagdaý döredip otyrys. Indi şu bize jogap gelmeli, haýsy ştatda. Şu ýaňky biziň ýaňky u alynan hat bar, ýaň neme aktiwistleri boşatmaly, türmedeki politikleri boşatmaly, politzaklýuçenlylary boşatmaly diýen hatyň aşagynda on sany nemeniň kongresmeniň atlary bar. Ana şolaryň dört, üç-dört sanygyna biz hat ýazdyk. Hany haýsy jogap berýär? Haýsynyň wagty bolýar? Bir 15 minut, 20 minut biz üçin wagt berseler, o gaty gowy bolardy. Sebäbi ýüzme-ýüz bolýar-da. Biziň biz aýdyp bilýäs. Biz hiç hili biziň Ýaňky aktiwistlerimizi çykarmaly, politzaklýuçenlary çykarmaly diýip podpis etdiňiz, podpis çekdiňiz, hata hiç hili hereket ýok diýip şu zatlary biz ýüzüne aýdyp eşitjek bolýas şu zatlary. Ondan daşaram ana ýakynda şu biziň Türkmenistana Türkmenistany şu ýerde şu ýaňky Trampyň gyzy ýene bir iki sany senatorlar çykyş etdiler. Bular eden çykyşynda biziň Türkmenistany aýyrjak bolýarlar. Näme üçin? Sebäbi hiç bir, hiç bir et, et diýen zada, iberilen hatlara hemmesine ignor edýärler. Hiç haýsyny ýerine ýetirmeýärler. Şonuň üçin şu arada. Ana, dopustim, çagalary ekspluatirowat edýärler diýip olara aýdyldy, hat iberildi. Näme üçin biziň eksport, biziň malymyzy, dopustim, tekstilimizi öň Amerika alýardy. Men özümem bir gezek magazine baranda biziň jinslarymyzdan bar eken-de. Soňra bular alma almaýas diýip neme etdiler, arany üzdüler, этот kontrakty. Näme üçin diýende, şo taýda çagalar işleýär, çagalar ekspluatirowat edilýär. Hawa. O çagalary işletmeli däl. Ana şonuň üçin, şonuň üçin bular şo tekstilden biziň nememizden этот otkaz etdiler. Biziň produksiýamyzdan otkaz etdiler. Ama şonuň üçin ýene-de häzir şunýaly soraglar ýüze çykyp otyr. Mümkin ýene-de bir-iki zatdan bu bu Türkmenistany aýyrarlar diýip. Sebäbi görýäňiz-ä, uje hiç kime podçinýats etmeýär bular. Haýran galýan men. Hiç kime podçinýats etmeýär, ýöne olar oýun edip otyr şu wagt. Oýun edip otyr, näme boljagyny bilmän. Ondan daşary men häzir düýn neme şu bizleriň Dursoltan gyzymyzyň enesi çykyş etdi, ýaňky aglap, nastroýeniýesi ýok, goldaň diýip. Men şu häzir iki agyz gürrüň edip bereýin-de. Hormatly doganym, hiç zady perežiwat etmäň, hiç zady gaýgy etmäň. Olaryň hiç hili haky ýok, hiç hili haky ýok. Ibermäne, ibermeýäle ony o ýurda. Bizdem şunýaly ýakynda neme boldy-da, bir sluçy boldy Amerikada. Bir bilemok haýsy döwletiň raýaty politika berýär. Politika berýär, bu politika özem şunýaly çykyşlar edýär-de, aktiwist. Soňra muny emigrasiýa munuň işini otkaz edýär. Oňa politikany bermeýärler, politubežişi bermeýärler. Da, ýaňky deportasionna iberýärler. Bu bu raýaty deportasiýa etmeli diýip. Soňra muny näme edýärler? Tiz wagtyň içinde bize 15 günüň içinde şu deportasiýa edilýär. Muny tiz wagtyň içinde hemme işlerini işläp, muny samolýoda aeroporta äkidýärler. Aeroporta äkidýärler, samolýoda mündürýärler. Bu oglan nädýär? Ýaňky adwokatyna jaň edýär. Nädýär? Jaň edýär bu oglan. Bu samolýot göterilýär ýukary. Bu samolýot uçansoň ýaňky adwokaty senatorlara jaň edýär, kongrese jaň edýär. Şun ýaly, şun ýaly zat, şun ýaly zakon bar, näme üçin bun ýaly boldy diýip. Soň ýaňky senatorlar aeroporta jaň edýärler. Это противозаконно. Biz nähili ony iberip bilýäs? Näme üçin immigrasiýa şu işi etdi? diýip, bu samolýoty näçe uçan bolsa-da yzyna gaýtarýar. Şu raýaty getirip şu taýda sakladýarlar, ýöne этот neme bermeýärler. Этот ibermeýärler. Samolýot obratno gaýdýar. Sebäbi bu zakon çekil, gol çekilen zakon. Hemme ýurtlarda. Şonuň üçin hiç hem perežiwat etme. Olar ony ýa-da üçünji ýurda çykarar, ýa-da bilemok şu özleri eger kabul edibilse özleri kabul eder. Gaýgy etme. O, o gyzyňyz çykar, hiç kim ibermeýär. Eger-de şony iberse, biz aýaga galarys. Biz kongrese gideris. Biz этот trebowat edýäs. Näme üçin? Näme na isterzaniýe što li otpravili? Öldürsinlermi, ursunlarmy? O halk üçin aýaga galan gyz ol. Diňe öz çagasyny pikir eden ýok, bütin halkyny pikir edip aýaga galdy ol. Şonuň üçin pikir etmeýän, ne to что pikir etmeýän, bilýänem şu gyz hiç nirek iberilmeýär. O türk döwletiniň ýüregi Pil Mahmud däl. O hiç hem ibermeýärler. O bir ýaňky Türkmenistana Türkmenistana samolýot oturtyrmaly da olar. Çarter reýs öz öz milletini, öz raýatlaryny alyp gitmek üçin ýaňky Türkmenistandan razreşeniýe soraýar, rugsatnama. Bular da şu uslowiýany goýýarlar. Bu uslowiýany goýýarlar, uslowiýada aýdylýar. Bize şu. Dürsoltany sen getirýäň, samolýoda oturtyrýaň diýip. Gördüňizmi näle? Şu taýda-da söwda-satyk ýaly bir zatlar. Şu taýda-da. Wot. O o taýda o Dürsoltandan başga-da maňa ýazypdyrlar. O heleýleri hem biz zastupasiýa etmeli zat diýip. Men häzir şu heleýler hakda hem iki agyz aýdaýyn. O heleýleriň e, statýasy bilen Dursoltanyň statýasy ýaňky asman bilen ýerçe. Bilýäňizmi? Bu gaty howpda bu gyz. Olar eden işine jogap berýärler, nakazaniýasyny alýarlar. Men bilmeýän nähili statýasy olaryň bar, näme iş etdi onam bilem ýok. Ýöne bilýän o syýasy tarapdan däl, politika tarapdan däl olaryň e, nemesi, как его, e, statýasy. Ýöne e, Dury Soltanyň işi gaty agyr. Gaty agyr. Hawa, şonuň üçin o gyzlary äkitseler-de, Dürsoltany äkitmeýärler. Biz ony lýubom sluçi goldaýas, arkaýyn boluň. Ondan daşary şu biz nemede, kak ýego, Nýu-Ýorkda onuň öňünde çykyş edenimde, soň maňa dört-bäş sany Biziň raýatlarymyz hat ýazdy bize bize nätseňiz ediň bizede haýyş sizden şu ýaňky siziň ýazan hatyňyzdan bizem ýazjak bolýas bize şu şu hatyň nähili ýazylýandygyny aýdyň diýip. Gürrüňi ýok. Kime nähili hat ýazmaly bolsa tekstini, mazmunyny men hemmesini size öwredip berýän. Onuň gürrüňi ýok. O kyn zat däl. O oturyp on bäş-ýigrimi minutda ýazyljak hat. Sebäbi sen ýüregiňdekini ýazýaň. Na samom dele. Bilemok, bir iki, bir iki sanagynyň şu, po-moýemu, nemesine тоже ýaňky maşgalasyna azar beripdirlermi, nämemi. Şonuň üçin haýyş etdiler. Onuň gürrüňi ýok. Biz o zatlary kömek ederis. Siziň bilişiňiz ýaly, hem men bilemok, siz bilýäňizmi ýokmy? Men meniň bilişimçe 26-njy awgustda sagat 10-da Arçibil köçesiniň 156-njy jaýynda Finans we ekonomika ministrliginde auksion bolýar. Auksionda 50 sany döwlet edaralary satylýar. 50 sany ulakan döwlet edaralary satylýar. Ýigrimi altysynda sagat onda Arçabil köçesi 156-njy jaýynda auksion bolýar. Şo taýda-da 50 sany döwlet nemeleri, edaralary satylýar. Onda oňa girýän zat ýaňky gazowy promyşlennost satylýar. Ulakan edara. Haly, haly fabrikamy, zawodmy, o satylýar. Soňra Ahalda, Lebapda, Maryda tekstilnyý fabrikalar satylýar. Ana. Häzir size ýüzlenmeli zadym. Eziz halkym, siz şu zady dopuskats etmeli däl. Biziň halkymyz o zady o ulakan edaralary almaýa, puly bolsa-da ümsüm oturýa. Hawa. Şonuň üçin bizden kim alýa? Girip 50 nemeni-de etot daşary ýurtdan alýalar. Daşary ýurtdan. Häzir munuň etjek zady garzy ýaman kän. Bu prosta auksiona goýdy şu wagt şuny. Ony uje dawno alyp goýandyrlaram. Näçe berme bergileri bara bu binamyz arka neme Haramdagyň. Şonuň üçin eziz halkym ýol bermäň. Çykyň 26-synda sagat onda siz ýarag alyp çykaňyz ýok. Siz döwletiň zadyny, döwletiň zady bu halkyň zady. Ertir biri gün biz Türkmenistany täze gursak, Türkmenistany täze gursak. Biz nädip etot samyý, nirde biz işletmeli? 50 sany proýekt satylýar, 50 sany. Özümiziň 5 welaýatymyz bar. 5 welaýatymyz bar. Onuňam 50 sany ulakan edaralary satylýar. Nirde işlemeli biziň halk? Pravilno, häzir produksiýa ýok, hiç nirden işleýänok, hemme bu ýurdy otkaz edip otyr. Ony sorasa-da otkaz edip otyr, muny sorasa-da, prosto pozor. Prosto pozor. Ýöne biziň Türkmenistanymyz, täze Türkmenistan gurlanda bu zatlar bize gerek bolýar. Näme üçin biz öz döwletimizde, dopustim, kişileri işletmeli, başga döwletleriň adamlary satyn alyp, özümiziň kiçijik ýurdumyz bar, onam, onuň içindenem biz kimleredir neme bermeli, satmaly edaralary. Olara-da soň biz kul bolmaly. Ýok, onýaly zat bolmaly däl. Oňa ýol bermeli däl, eziz halkym. Biziň ana häzir men bilen näçe oglanlar, näçe biziň ilimiz ýazyşýar. Bütün dünýäde şunýaly baý, şunýaly millioner türkmenlerimiz bar, bilýäňizmi şony? Olar diýýär, ýurda girdiňiz, biz sizi goldaýas, biz sizi finansirowat edýäs diýýär. Biz ýöredýäs kän işi gerek bolsa diýýär. Ýöne şu ýurdy biz birinji almaly diýýär. Düşdüňizmi? Şonuň üçin size etjek haýyşym, Ýol bermäň. Ýol bermäň şolara. Olar indi hiç ýeriň astyndaky zatlara gitdi. Ýeriň astyndaky zatlar uje ýok. Näçe ýyl kisiniň puluny alyp ýok etdiler. Indi Mana edaralar galdy. Näçe edaramyz bar wapşe özümiziň näçe uly sany uly biziň nemelerimiz bar, proýektlerimiz unýaly işlenýär. Ana haly zawodynda näçe gelin gyzlarymyz şunýaly hünärmen gelin gyzlarymyz biziň halylarymyz birinji derejede diýip hasaplanýar daşarda, daşary ýurtlarda. Hawa. Şonuň üçin eger-de biz häzir şu zatlary elden gitdirsek, biziň halkymyz beterem işsiz galýar. Eger nemeler, ýaňky daşary ýurt raýatlary alsa, kul bolýar. Nelzya dopustit этого ni w koýum sluçaýe. Hawa, şonuň üçin aýtjak zadym ana şundan ybarat. Bizlere dopustim biz şu ýaňky daşardaky e, e, nemeler raýatlar daşardaky halkymyz biz näme üçin aýaga galdyk? Ýurdumyzy alyp galmak üçin, özümiz üçin. Özümiz üçin. O biri gelip o ýerde eýe durmak üçin däl. Ana biziň häzir ýurdumyza, e, watanymyza ikinji e, neme geldi? Gumanitar kömek geldi. Biri Türkden geldi, ha üçünji biri haýbolýa Wozdan geldi, ikinjisi ana Dubaýdan geldi. Arap Emiratyndan geldi. Bu näme üçin bizden şu gumanitar kömegi bular kabul etmejek? Näme üçin öz halkynyň öňünde ol boýun eýesi gelmeýär? Şun ýaly, mun ýaly tutýar eline, какой-то странный. Näme diýseňizem biziň şu ýaňky Türkmenbaşy Olam idili däl, ýöne aýtjak zadym. O birazjyk halk bilen gürrüň edýärdi. O, o birazjyk e, neme halky e, e, şu nemelere polýalara baranda zat edende birine traktor berýärdi. Baran ýerinde öňünden çykan bir muzykalnyý gruppalara pul berýärdi, zat berýärdi. Bu ýok. Bunda onýaly zat ýok, sebäbi doýmady bu, doýmaýar. Utançsyz. Biziň halkymyza hiç hem boýun eýesi gelmeýär. Biziň halkymyza, halkymyzyň arasynda, e, arkasyndan ýaşap ýören biziň halkymyzyň, biziň döwletimiziň, biziň ýer asty baýlyklaryny satyp, şun ýaly e, özüniň tohumyny e, e, neme edip, e, göterip, Pullary jübisine urup, ýene kellemun ýaly halkymyzyň öňünde bu boýnuň burasy gelmeýär. Zato başga döwletleriň içinde, başga döwletleriň içinde boýny buruk. Utanman şu üç samolýot ýüki alýar. Sen näme üçin bizden almaýaň? Näme üçin bizden kömek almaýaň? Eger biziň häzir bize jogap berilse, biziň etjek zadymyz ýaman ket uly. Biz näçe azyk harytlaryny girkizýäs, biz näçe eşikleri girkizýäs ýurda. Näme üçin biz gumanitar kömek edip bilmeýäs? Näme üçin? Sorag. Näme üçin? Biziň halkymyz, biz biziň ýüregimiz agyrýar, biz aýaga galdyk. Bilýäňizmi şony? Bilýän meni diňleýä. O o neme diktator diňlemese-de ana bu ministr inostrannych del adyny tutasymam gelmeýär. Men şularyň adynyň birinem tutasym gelmeýär. Şular hemmesi görüp otyr. Bärde ana bu konsulstwanyňky bärde ilçi hemmäňiz meni görüp otyrsyňyz. Bolandyr. Ýaňky pullary saldyňyz jübiňize, çykarasyňyz gelen ýok halk üçin. Bilýän her haýsyň adyňyzda milliard milliard pullar dur. A geliň geçiň şo bir milliard her haýsyňyz. 20-30 sany daşyndaky nemeler bar. Iýip ýatan näçe daşary çykaran pullary. Getiriň 20-30 milliard pul bolsa häzir biz watanymyz bilýäňizmi nähili goldaw bolýa. Nu ne stydno vam? Utanmaýaňyz. Pullary iýip, pullary daşa çykaryp, halka tomaşa edip otyrsyňyz. Hem-de bütin dünýä tomaşa bolup otyrsyňyz. Biziň ýokardaky oturanlar, daşary ýurtdaky oturanlar ilçiler. Ilçiler. Size-de degişli. Watanymyzda oturan ýokardaky ministrler sizlere-de degişli. Siz oturyp, biziň halkymyza tomaşa edip otyrsyňyz, nähili açlykdan, ýaňky wirusdan ölüp barýanyna. Vam vsё ravno. Zato siz nähili bütin dünýäni özüňize garatdyňyz. Size garap otyr bütin dünýä. Biziň halkymyzy žilets edip. Bilýäňizmi? Ana size iberip otyr gumanitar kömegini. Utanaňyzokmy? Bir ýarym million şo samolýoda münen zat Nemeden, wozdan. Bir ýarym millionlyk zat. Utanmaýaňyzmy şoňa? Milliardlap çykardyňyz. E, neme, ýer astynda zat galmady uje satmana. Hemme pul sizde, hemme pul daşarda. Men ýene bir zat aýdyp geçesim gelýär-de. E, şu nähili bizde şu Waşingtonda Bütin dünýä banklaryna seredýän bank bar. Ulakan bank hemmesiniň üstünden seredýär. Adam häzir aýdyp bilmeýän, ýadymda ýok. Şu daşary ýurtlara çykarýar. Ana şu dopustim şunuň akdygy Kerimiň 100 million puly bar diýýär şotunda. 18-17 ýaşyndaky oglanyň adynda şunça pul bar diýýär. 100 million. Neujeli şu banklar özleri şu dünýäň ýalançydygyny aýtjak bolýanda hiç nirde neme ýok. Pravdy netu. Pravdy netu. Şular bilmeýärmika 17-18 ýaşyndaky oglanyň adynda şunça pul nirden? Onuň biznesi ýok, onuň hiç zady ýok, özi onuň atasy, babasy onuň ýa neme hiç hili biznesmen däl. Ýa ona neme ýaly ulakan dopustim Amazonmy ýa-da ýene bir kompaniýalaryňky ýaly on ýaly nemeler däl, millionerler däl olar. Olar bilýär şu zatlary. Ana, dopustim, этот, diktator eltip puluny goýdy, inostrannych del puluny eltip goýdy. Olaryň näme? Nämesi bar? Olar ogurlap şo pullary eltip goýdy. O zatlary hiç kim yzarlamaýar, hiç kim. Lýuboý döwlete, lýuboý döwlete pul gerek. Ekonomiksyna, ekonomikasyna eltip goýýarmy? Bu olar üçin gaty ulakan zat. Owa, şonuň üçin aýdýan, bu oglanda şunça puly bar, biziň çagalarymyz ýaňky aýagyna geýer ýaly köwşi ýok. Ertir mekdep başlaýar, mekdebe gidere ýagdaýy ýok. Owa. Şonuň üçin hormatly ildeşler, dawayte aýaga galalyň. Aýaga galyň! Mene nädip aýtjagymy bilemok. Bilýän ýuwaş-ýuwaş hereketler başlandy, этого nedostatoçno. Çykyň 26-njy awgustda Arçabil 156-njy jaýyna auksionyň öňüne çykyň-da ýol bermäň. Ýol bermeli däl. Bana nämeden gorkýaňyz biziň ana Armeniýa, Gruziýa, Ukraina hemmesi täze döwlet. Şun ýaly aýaga galdylar. Men düýn nemeni internetde yzarlasam, şu Armeniýany bir görüň. Ýaňky ýokardan snimka edilen garynja ýaly adamlar gorkup gidýär. Teniň nemedik gidýär. Ýöne ular aldy. Aldy eline hal nemesini, nemeni, ýurduny. Ana şunýaly halkyny, ýurduny, watanyny söýen adam, söýen adam şonýaly durýa, turýa aýaga. Eger siz düýnki ýalana birazjyk ýöriş bolan, birazjyk hereket bolan, şonýaly hereketler bize her gün täze-täze hereketler gelse, bizem etjek işimiz ýaman kän bolar. Biz güýç alýas sizden. Şonýaly. Indi şu günlükçe men ýene näme gürrüň etsem eken? Mä, bir, bir iki agyz aýdyp geçeýin. Biziň şu düýnki e, halk halk kömegi diýen aksiýamyzy biz e, hemme köp adam odobrýat etdi. Ýöne o bir günlük, iki günlük iş däl. Ony biz oňaça edip e, nemeden geçirýäs. E, hemme zady men aýtjagym häzir şu e, Kiprmy ýa-da Tursiýamy, Tursiýadanmy güýçli güýçli kelleli oglanlar, gyzlar, pažalysta ýazyň ekonomist barmy ýa-da neme nähilli etmeli meniň etjek zadym şeýle biz bir oňatrak programmist tapyp şu edýän işimizi prozraçnyý etjek bolýan şu wes halk wes biziň neme watandaşlar görer ýaly sebäbi bu pul pul meselesi birazjyk nemeli şepetilny bolýar şonuň üçin edýän işimizi minutno minutno bir köpügine çenli biz otçotyny berip durmaly ýörite adam goýulýar häzir dopustim biziň şu ýaňky kwartira meselesi çözülýär ony oňa biz bilip geçmeli nähili biz edip bilýäs ondan daşary ýaňky şu uraganda ýykylan jaýlar bar, hor maşgalalar bar. Biz olara kömek edýäs, jaýyn jaýlaryny remont edip, zat edip, bu işler nähili başlaýar meniň pikirimçe, biz adyny berensoň baryp iki-üç adam komissiýa goýulýar. Komissiýadan soň şu öýe remont başlamazdan öň Surat alynýa, remont gidýärkä surat alynýa, remont gutaran soňam surata alnyp hemme zat biz spesialny neme saýt açýas, şo saýtyň içinde hemme zat goýulýa, hemme zat şo taýda otçoty berilýä. Bir köpük pul aňry-da bolmaýa, beýle-de bolmaýa. Ýaňky agzyna güýji ýetmeýänler men daže otçotam bermeýän-de şu zat hakda. Meniň biz halk bolup şu şuňa razy boldular. Daže daşary ýurtdaky e, nemelerem biz diýe Afrika kömek edýärdik diýe, e, başga ýurtlara diýe biz bes edýäs diýe. Biz bir 20 e, sent däl, biz köprägi bilenem goýýas. Eger-de şu şu ýagdaýda biz şunça kömek edip bilsek watandaşlarymyza diýe. Şonuň üçin men hiç kimiň öňünde otçet bermeýän. Biziň otçetimiz biz Çat açýas, çatda-da hemme zady özara gürrüň edýäs. O zatlaryň programmasyny biz düzedenden soň, men hemmesini ana şu ýerde oturyp, nähili gidýär, nähili etot operasiýalar, hemmesini men size gürrüň edýän. Ýöne häli biz başlamyz ýok, indi ýuwaş-ýuwaş şu zatlary edip, şýot açyp, fond açandan soň, nähili Nähili ýol bar kömek etmäne? Aňyrda özümize adam gerek bolýa. Bärden-de biz hökmany ýagdaýda üç-dört adam komissiýa alýas, buhgalter alýas. Hemme zady kak položeno, prozraçno ana şuny ýaly ekranda görkezen ýaly görkezip işleýäs. Hawa. Wot ana şu aýtjak zatlarym eziz halkym. Hemmäňize saglyk dileýän, agzybirlik dileýän. Hawa. Watan üçin, halkymyz üçin edýän aladalaryňyz üçin sag boluň. Hawa, biz men ýaňky düýn Muhammet aga çykyş etdi şu lider hakda. Muhammet aga size-de men üstünlik arzuw edýän, eden başlajak işiňizde eger siz şu zady başlasaňyz, bolmasa-da haýsy lider Haýsysy, haýsy aktiwist şu liderligi eline alsa, men goldaýan, hemmesine üstünlik arzuw edýän. Sebäbi hemmämiziň pikirimiz bir i ýolumyz bir. Şunuň bilen hoşlaşýan. Sag boluň, saglykda görüşeliň eziz halkym.